Diňe maglumat göteriji hakynda. Maglumat göterijiniň köp wagtda hyzmat etmegini isleseňiz, halkyn ýerde saklaň. Asly ýerde saklanan maglumat göterijileri basym hatardan çykar. Adaty öý temperaturasynda saklanan maglumat göterijilerini 10 ýyl ulanmak bolar. Häzirki wagtda maglumat göterijileriň ölçegi 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64 we 128, 256 GB. Iň gymmat maglumat göteriji Şwýçariýada ýasalandy. Kömelek şeklinde ýasalan şeýle maglumat göterijiniň gymmat bahaly bolmagynyň sebäbi onuň gymmat baha daşlary bilen bedelendigi üçindir. Maglumat göterijisiniň halk köpçüligine ýaýran wagty 1984-nji ýyllar. Maglumat göterije flashka diýip ad beren Shoei Arizomadyr. Ol maglumatlar öçürende emele gelýän şöpläni fotoaparatyň uçkununa meňzedip şeýle ad berdi. İngilizce flash, ýani uçkun, şöplü, ýagtylyk, ýylpyly diýmek. Maglumat göterije ýazylan habary maglumaty okumak üçin açyp ýapmakda belli bir ölçek ýok. Emma maglumat ýazmak üçin ulananyňyzda çen bilen 10 000 gerekden kän hyzmata yaramaz. Häzirki wagtda maglumat göterijileri dürli ölçekde, dürli şekilde öndürilýär.